arkasından paça kurulan günler, taplanıp yılları öwrediye sapak. Diýär, arkaňyzdan siz ägä bolun. Bolsa boluversin, döşüňiz gapak. Samanyň astyndan suw goýberýänden, miskin sokorlardan goran arkany. Danasyran dostlaryňyzdan goranın, mert düşmandan gorkmaň, açyň yakany. Aşyňyza aşnalardan goranın, başyňyza teşneleri täj edin. Doyup üstüňe de topulýan eken, dözmän sün koklasaň öňüne aç itin. Sıralıp sırrını bermeýänlerden, saçagyň başyny aynaýanlardan, goranyň ojagyň törüne geçip kerebi daşyny aýlaýanlardan. Muňa bir üýtgeşik akıl gerek däl. Gözleme kökman däl düşmany daşdan. Ýöne enteklerem anam edýäris, atylan oklaryň gaýtjagyna daşdan. Oklon käsi göni yürekden negiye. Käsi bolsa, iki barmak maňlaya. Ýöne ýeňsemizden atylan oklar nişana degensoň, zarin ağlaya. Takdire ten berýäs. Gitjek ýeriň ýok. Şeýdip bir-birege çukur gadylýa. Aýdalyň, bolsa da ajy hakykat. Dostlaryň adarsa, düşman adalya.